Türkmenistanda koronavirus alamatlary bilen barha köp raýatlaryň şol sanda saglyk işgärleriniň hem kiselhanalara ýerleşdirilýändigi, ol sebäpli ýogulýanlaryň sanynyň hem artýandygy barada maglumatlar owuşýar. Türkmen häkimetleri ýurtda koronavirus bilen bagly ýeki ýagdaýyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürselerde ýurtda täze karantin zowluklary esaslandyrylýar, kiselhanalar karantina ýapylýar, maska rejimine gödökçilik güýçlendirilýär. Şol bir wagtda dermanhanalarda gerekli däri dermanlaryň tapdyrmaýandygy sebäpli raýatlar öýlerinde dürli emleri ulanyp bejerge almagy ynanýarlar. Bu hem olaryň saglyk ýagdaýynyň has hem yaramazlaşmagyna getirýär. Marada diňe geçen hepdäniň dowamında kiselhanalarda COVID-19 alamatlary bilen azyndan 10 ýasak hilak boldy. 100den hem aşy adam käwirleri juda agyr ýagdaýda ýokunç keseller hastahanasyna ýerleşdirildi. Her gün azyndan 4-5 adam koronavirus alamatlary bilen kiselhana ýüz tutýar. Adamlar adatça juda agyr ýagdaýda soňky deminde gelýärler. Kiselhananyň özündäki mümkinçilikleriň çäkli bolandygy, terişdeleriň ýetmezçiligi diýendigi sebäpli olara gerekli himayaty bermek başartmaýar. Koronavirusdan ýogulanlaryň diagnozlary soňu bilen üýtgedilýär diýip Marynyň ýokunç keseller hastahanasynyň sepagat uýalarynyň biri atlandyrylmasydyk şerti bilen habarçymyza gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçymyz koronavirus alamatly ýasaglaryň aglabatynyň öýlerinde bejerge alýandygyny, emma muňa başga çykylgy tapman alaçsızlykdan baş goşýandyklaryna hem ünsüz çekýär. İlki bilen kiselhanalaryň özleri hyryndyqyn, ol ýere kabul edilen ýagdaýynda da dermanlaryňy özüň alyp gelmeli. Dermanhanalarda hem ýa gerekli derman ýok, ýa-da barjasynyň hem bahalary telimizde gymmatlady. Ol ýerde terminallar hem işlemeýär. Elimizde nagd puluň ýoklugy sebäpli dermanlary satyn alyp bilmeýäris. Şol sebäpli öýde türkmen emlerine görä bejerge aljak bolýarys. Munyň özüňi aldamakdygyna gözümiz ýetýär diýip 40 ýaşlaryndaky yerli ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Bu ağırlykda soňky günlerde kiselhana lukmanlarynyň işgärleriniň arasynda hem COVID-19 alamatly hastalaryň artýandygy bellenilýär. Türkmenabadyň şäher hastahanasynyň baş lukmanynda koronavirus tasdiklandy. Mundan başga da şäheriň Köpügürli hastahanasynda koronavirus bilen kesellänleri gödökçilik edýän 10 töweregi lukmanda COVID-19 ýüze çykaryldy diýip Türkmenabadda lukmanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Marly saglyk işgärleri şeýle ýagdaýlaryň ýurdun günorta welaýatynda hem bardygyna ünsüz çekip, muňa hökümetiň lukmanlary ýeterli goruk terişdeleri bilen üpçün etmeýändiginiň sebäp bolýandygyny belleýärler. Goruk terişdeleri bilen tas üpçün edilmeýär. Maskalary özüni satyn almaly. Indi lukmanlardan öz hasaplaryna 5 tane goruk lybasyny tikdirmek talap edilýär. Keselhananyň ençeme lukmany eýen bu ýerde näze hukmynda bejerge alýar diýip Marynyň ýokunç keseller hastahanasynyň lukmanlarynyň biri habarçymyza aýtdy. Bu ağırlykda gurrunu gidýän hastahana ýasaglary kabul etmek mümkinçilikleriniň çäklenmegi bilen karantina ýapyldy. Mundan beýle koronavirus alamatly ýasaglary takır çägäniň ýokunç keseller hastahanasyna uğratmak barada netije gelindi. Galy berse-de koronavirus alamatly ýasaglaryň artmagy bilen Marynyň harby şäherçesinde täze karantin zowlugy esaslandyrylýar. Harby şäherçedäki pilotlar üçin niýetlenen jaýlary ýokunç keseller hastahanasyna öwürjek bolýarlar diýip bu ýagdaýlardan habarly saglyk resmisi Azatlyň habarçysyna maglumat berdi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň saglyk ministriniň ýekşenbe güni Türkmenabada etmeli tapary näweli sebäplere görä amala aşmady. Ýogsa şol güniň şäheriň hastahanalarynyň ähli lukmanlary ise çykmaga mejbur edilipdi we bir näçe gün öňünden giňgerimli taýýarlyk işleri geçirilipdi. Türkmen emeldarlary ýurtda koronavirusyň ýeki ýagdaýynyň hem ýokdugyny öňe sürselerde maska rejimine gödökçiligi güýçlendirýärler. Aşgabatyň ençeme mektebinde maskasyz okuwçy ýüze çykarylsa, onda onuň eni atatyna, sınıf ýol başlygyna, mugallimine we mektep müdirine hem 500 manat möçberinde jerime salynjakdygy duýduruldy. Aşgabatda saglyk işgäriniň sözlerine görä, ýurdun güç gullyklarynyň we ýokary derejeli emeldarlarynyň arasynda hem köpçüliklerin koronavirus ýagdaýlary ýüze çykarylypdyr. Ýokarda aýdylanlar barada Türkmenistanyň saglyk goraş we derman senaty ministrliginden, şeýle de onuň degişli ýerli edarlaryndan maglumat almak başartmady. Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýörüýti wekili Birleşik bilen Türkmen tarapynyň arasyna geçirilýän iki taraply gepleşiklerde Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy bilen bagly meseleleriň gozgolýandygyny aýdýar. 26 noýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýörüýti wekili
Peter Buryan Merkez Aziýa bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna sevitara gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we geljekki perspektiwalary barada gurrun berdi. Azatlyk radiosu Ýewropaly diplomatdan türkmen wekiliýeti bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna geçirilýän duşuşyklarda Türkmenistanyň adam hukuklaryny değişli anyk haýsy meseleleriň gün tertibine girdilýändigini sorady. Buryan iki taraplaryň gepleşiklerde adam hukuklarynyň töweregindäki meselelerin gozgulýandygyny nutady. Diplomat Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky dialogy ören oňa täsirlendirdi. Indeed, we have a very good dialogue. Unfortunately, we are not able to finalize the ratification of partnership. Biz Türkmenistan bilen partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyny ratifikasiýa etmek işlerini tamamlap bilmeýär diýip ol sözüne goşdy. Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistan 1998-nji ýylda partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdi. Ýene şonun bäri Ýewroparlament Türkmenistanyň adam hukuklarynyň yaramaz ýagdaýyna salgylanyp bu resmi namany ratifikasiýa etmän gelýär. Diplomat taraplaryň arasyna şeýle şertnamanyň ýokdugyna garamazdan Türkmenistanyň islegi bilen belli mehanizmlaryň, şol sanly adam hukuklary boýunça dialogyň ýoly goýulanyny üntü çekdi. And we have, in addition to human rights dialogue, this joint committee on cooperation. Adam hukuklary boýunça dialogdan başga da hyzmatdaşlyk we sowda boýunça bilelikdäki komitet hereket edýär. Biz her ýyly geçirilýän ýygyderli geňeşmeleriň çägini ähli meseleleri açaçan goýar diýip Buryan aýtdy. 17 noýabrda Ýewropa Birleşiginiň daşary işler we howpsuzlyk siýasaty boýunça ýokary wekili Josep Borrell Merkez Aziýa Ýewropa Birleşigi atly 16-njy ministrler ýygynyna Merkez Aziýa ýurtlarynyň daşary siýasat edaralarynyň ýol başçylary bilen online duşuşdy. Bu duşuşykdan bir gün ozal adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy Ýewropa Birleşiginiň ýokary derejeli diplomatyny ýygnagyň dowamyny Merkez Aziýa ýurtlaryna şol sany Türkmenistanyň adam hukuklarynyň meselelerini üns çekmäge çagyrdy. Sebitiň iň repressiw ýurdu bolan Türkmenistanyň syýasy matlaplary bilen türmäge basylan adamlaryň anyk sanyny kesgitlemek mümkin näl. Ençeme adam olaryň käbiri 18 ýyl bäri zorlukly ýitirim edilmegine galýar. Möhüm sosial we ykdysady çökgünlüğün arasyna ýeňillikli ými tönümleriniň ýetmezçiligi adamlaryň awadançylygyna howp awandyrýan wagty hökümet maglumaty berk gözegçilik edýär diýip Human Rights Watch aýtdy. Merkez Aziýa Ýewropa Birleşigi ministrler duşuşugundan soň çap edilen bilelikdäki beýannamada oňa gatnaşyjylar parahatçylyk, howpsuzlyk, ähli-umumy adam hukuklary, demokratiýa we durnukly ösüş üçin halkara hukugynyň çägini bilelikde tagalla etmek barada öz borçnamalaryny ıgrarlygy ýene bir gedek tasdikladylar. Şeýlede bilelikdäki beýannama görä Merkez Aziýaly ministrler COVID-19 pandemiýasynyň fonuny Ýewropa Birleşiginiň regiony iweren 134 milyon euro meçbürnäki maliýe kömegine minnetdarlyk bildirdiler. Ýatdasak aprelde Ýewropa Birleşigi Ýewropa topor maliýe himayatynyň çäklerini Gyrgyzstana, Täjikistana we Özbegistana 134 milyon euro meçbürne pandemiýaga garşy maliýe kömegini berdi. Şonu Türkmenistan we Gazawstan ortadan ýokary girdejili döwlet hasaplanýanlyklar üçin ýardymy mätäç görülmedi. Azatlyk radiosu Birleşigiň Merkez Aziýa boýunça wekili bilen geçiren söhbetdeşligini bu temany täzeden galdyrdy we Türkmenistanyň 3-4 ýyl bäri başlygyny geçirýän ykdysady çökgünlügini, döwlet dukanlaryna azyk harytlarynyň ýetmezçiligini we beýleki ykdysady problemlary, ýöne muňa garamazdan ýurdun ortadan ýokary derejeli döwlet hasaplanmagyna üns çekdi. We realize that this approach is probably not the most efficient one when actually Energiýa eksportyndan we şoňa meňdeşlerden gelýän girdejileri sebäpli bu derejäge ýeten ortadan ýokary girdejili ýurtlary her neçikde bolsa terk edilmezde biz bu çemeleşmäniň belki de iň täsirli çemeleşme däldigini düşünýär diýip Buryan aýtdy. Ol ykdysadyýet dogry diversifikasiýalaşdyrylmasa bu ýagdaýyň wagtlaýynlygyny belledi. We really need to work with everybody in making sure that the country will not slip back to a lower income country. Biz ýurdun pes girdejili ýurtlaryň hataryna täzeden goşulmazlygyny, hususan garyplygyň derejesiniň artmazlygyny we
deňsizligiň ýüze çykmazlygyny üpçün etmek üçin hakykatdan hemmeleri bilen işleşmeli diýip ol sözüne goşdy we durnukly ösüş üçin ykdysady reformalary amala aşyrmakda hyzmatdaşlyk etmekden söz açdy. Bütün dünýä banky Türkmenistany 2012-nji ýylda ortadan ýokary girdejili ýurtlaryň hatyryna goşdy. Ýewropaly diplomat Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde Türkmenistanyň käbir ugurlarda öňe gidişlik gazananyny öňe sürdi. We see certain positive things in implementation of sustainable development goals and mechanism. We see that certain institutions like ombudsman. Biz durnukly ösüş maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişine käbir pozitiv zatlary görýäris. Biz ombudsman ýaly käbir edaralaryň döredilenligini görýäris diýip ol aýtdy. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistany kanunyň rüssemligi we adam hukuklary babatyny öz üstüne alan halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmezlikde tanqidlaýar. Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi Merkezi Aziýa Ýewropa Birleşigi Ministrler Duşugy barada beren habaryny ýygnaga gatnaşyjylaryň Türkmenistanyň beýtaraplyga bagyşlap halkara maslahat geçirmek başlangyjyny goldaýanlyklaryny habar berdi. Resmi Aşgabat 12-nji dekabrda Türkmenistanyň beýtaraplyk siýasatyna bagyşlap halkara maslahat geçirmegi meýilleşdirýär. Ministrler Duşugynyň bilelikdäki resmi beýannamasyna da Ýewropa Birleşiginiň hemde Merkezi Aziýa ministrleriniň Türkmenistanyň bu başlangyjyny makullaýanlygy ma'lum edilýär. Azatlyk radiosu Ýewropaly diplomat bilen söhbetdeşlikde Türkmen häkimetleriniň şeýle beýanatlary içerki propaganda guraly hökmüne ulanmak ähtimallygyna üns çekdi we muny Türkmen häkimetleriniň halkara arenada gazanlan uly ýeňiş hökmüne şöhrelendirmek meýilini soragy astyna aldy. Ýewropaly diplomat bu soraga beren jogabyny Türkmenistanyň oňyň beýtaraplyk siýasatyna özleriniň ýokary baha berýänligini, bu siýasatyň Türkmenistanyň öz goňşulary bilen, hususan Awganistan bilen isle ykdysady matlapdan uğralyp isde raýdaşlyk maksady bilen gatnaşyk saklamaga päskeçilik döretmeýänligini aýtdy. We do not want to really interfere into domestic developments unless they are very kind of much violating human rights and basic freedoms. Biz dogrusu içerki wakalara gatnaşmak islemeýäris. Eger olar esasy azatlyklar we adam hukuklaryny juda bolmaýan bolsa, biz bular barada ilmidama iki tarapyň gepleşiklerde de gürleşýäris ýöne beýtaraplyk konsepti, onuň wagz edilmegi we şoňa meňdeşler barada aýdylanyna bu ýurduň ýol başçylarynyň öz işi diýip diplomat aýtdy. It's a matter of the leadership of the country. Ol Türkmenistanyň adam hukuklary meselesiniň ören iňçedigini we bu ugurda käbir ılalaşmalyklaryň hem bardygyny aýtdy. I understand also quite a sensitive issue. Men munyň iňçe meseledigine bu ugurda käbir düşünşmezlikleriň bardygyny düşünýärin, ýöne gaýtalaýaryn. Biz bu meseleleri çözmekde we bularyň ýurdun geljekde ara gatnaşygy, awadançylygy we durnuklylygy üçin wajypdygyny düşündirmekde Türkmenistana kömek etmek isleýär diýip buryan aýtdy. For future connectivity, prosperity and resilience of the country. Diplomat Türkmenistanyň adam hukuklary, ykdysady we syýasy azatlyklar baradaky gurruny giňişleýin girmekden saklanýanlygyny aýtdy. Not because we would be hiding or we would disregarding certain things, but we believe that direct communication, gizlenýänligimiz üçin ýa-da käbir zatlara ähmiýet bermeýänligimiz üçin ýöne biz habar bermek üçin göni ara gatnaşygyň we gepleşigiň şol habary media arkaly ýermekden has täsirlidigini inanýar diýip ol belledi. We şol bir wagtyň özüne iki tarapyň geňeşmelerde bu meseleleri özleriniň elmidamada gozgaýanlyklaryny aýtdy. You can be rest assured that these issues are part of our almost daily communication and agenda. Arkaýyn bolan bu meseleler biziň tas günnelik dünýäli ara gatnaşygymyzyň we gün tertibimiziň bir bölegidir diýip buryan aýtdy. 2019-njy ýylyň maýyna Ýewropa Komissiýasy Merkezi Aziýa strategiýasynyň täzelenen görnüşini kabul etdi. Şol ýylyň iýulyna Ýewropa Birleşiginiň şol wagtky daşary siýasat başlygy Federica Mogherini Türkmenistana sapar edip Türkmen resmiýetleri bilen Aşgabatda Ýewropa Birleşiginiň wekilhanasyny açmak barada ılalaşyga gol çekdi. Ýewropa Birleşigi we Türkmenistan hususan energiýa ulgamyna hyzmatdaşlygy ymtylýar. 2008-nji ýylda Birleşik bilen Türkmenistanyň arasyna energiýa pudawyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça düşünşmek memorandumuna gol goýuldy. TDH-nyň habar bermegine görä ministrler duşugundan 10 gün soň 27-nji noýabrda Türkmenistan Ýewropa Birleşigi parlamentary duşu hem geçirildi. Ýewropa Birleşigi beýtarap Türkmenistanyň sebitde alyp barýan netijeli işlerine ýokary baha berýär. Bu bolsa Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýörüýti wekili
Peter Buryan'ın çıkışına tasdiklanıldı diýip döwlet heýetçiligine TDH ýazýar. Lebap vilayatynyň Faraw etrawynyň häkimetleri öňkü tutsaglary we arakorlary wagtlaýyn tutsag edip başlady. Şeýlede alkogolly içkileriň satywyna we raýatlaryň giýje hereketine çäklendirmeler girdildi. Yerli häkimetler bularyň sebäplerini ýetip gelýän bitaraplyk bayramynyň öňýanynda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmegi bilen düşündirýärler. Adatlyk radiosynyň Lebapdaky habarçysy bilen töhfetdeş bolan öňkü tutsaglaryň howsarlarynyň aýtmagyna görä, geçen hepdäniň ortalarynda Farabda adam bıçaklap türmede oturup çykan öňkü tutsaglar we arakorlukdan ejir çekýändigi barada hasapda duran adamlar wagtlaýyn tutsag edilip başlandy. Öňkü tutsaglar 15-nji dekabra çenli 20 gün tutsaglykda saklanar. Bizden olar üçin her gün nahar eltmegi talap etdiler. Biz günde olaryň ýydynyň nahar eltýär diýip adamsy öň türmede oturup çykan Faraply ayal anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Öňkü tutsaglaryň howsarlarynyň sözlerine görä, yerli häkimetler we polisiýa işgärleri bu çäreleriň sebäplerini 12-nji dekabrda belleniljek halkara bitaraplyk gününiň öňýanynda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmegi bilen düşündirýärler. Şeýlede bu howpsuzlyk çäreleriniň çäginde etrawyň polisiýa resmileri döwlet we hususy eýçilikdäki dukanlara aýlanyp alkogolly içkileri wagtlaýyn ýagny bayramçylyk geçýänçe satmadylyk barada hem tawşyryk berdiler. Mundan başga raýatlaryň saat 21:00-dan soň hereket etmek mümkinçiligi hem çäklendirildi. Munyň bilen bagly Faraw etrap polisiýasynyň işgärleri eýem köçelerde reýtleri geçirip başladylar. Bu reýtlere laýyklykda giýje saat 9-dan soň goşadurnak üçin sebäpsiz köçede aýlanyp ýören raýatlar tutsag edilýär. Polisiýa işgärleri raýatlaryň anyk haýsy ýagdaýlarda köçe çykyp bilýändigi barada resmi maglumat bermeýärler. Olardyň giýje saat 9-dan soň dermanhana ýa keselhana barmaly ýa-da döwlet edarasynda garawul bolup işleýän raýatlaryň öňünden etrap polisiýasynyň resminama almalydygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebap vilayat we Farab etrap häkimlikleri hemde polisiýa edaralary bilen habarlaşyp goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda bellenilýän ýa-da geçirilýän uly bayramçylyklaryň we halkara çäreleriň şeýlede döwlet başçylygynyň regionlary edýän saparlarynyň öňýanynda adatça howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilýär. Adamlaryň we awtologlaryň hereketi çäklendirilip, köçelerdäki polisiýa we howpsuzlyk işgärleriniň sany artdyrylýar. Sentýabryň 27-sine bellenilýän garaşsyzlyk bayramynyň öňýanynda Adatlygyň habarçylary Aşgabatda polisiýa işgärleriniň öýme-öý aýlanýandygyny we raýatlaryň resmi namalaryny hem propiskalaryny barlap hasaba alýandygyny habar berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri COVID-19 pandemiýasynyň fonunda bu ýyl bayramçylygyň nähili geçiriljekdigini habar bermediler. Adatça türkmen häkimetleri bu bayramçylygy howpsuzlyk çärelerini güýçlendirmek we köpçülikliň dawaralary üçin maşıklary geçirmek bilen taýýarlanýardy. Bu ýyl uly taýýarlyk çäreleri häzirlikçe göze ilmeýär. Howpsuzlyk çäreleriniň nowatdaky güýçlendirilmegi ýurtda ykdysady ýagdaý yaramazlaşýarka häkimetleriň ilatyň problemalaryna we zerurlyklaryna äsgermezlik edýändigini halk tarapyndan näýileligin güýçlenýän wagtyna gabat geldi. Soňky gezek 10-njy noýabrda Mary vilayatynyň Garaw etrawynda 10 ýaşaýjy döwlet dukanynda dowam edýän 10 yetmezçiligine protest bildirip häkimlige bardy. Türkmen häkimetleri we resmi media bu howpsuzlyk çäreleri şeýlede ykdysady kynçylyklar bilen bagly ilatyň ýüzeýi bolýan bökdönçlükler barada kelam söz aýtmaýar.